Salam vatandaşlarım, men şu yaşlıları yüzlenesim gelen. Konstitutsiyany ütket bilen yaşlılar wa Türkmenistanyň gazyn tölegli edeliň dip Gurbangula haýyş edip ýerinden turup çarpçalýan yaşlılar var. Şu tölegli edeliň türkmen halky ýaşap bilýär dip çarpçalyp durýan yaşlılarymız var bizim. Men şulara yüzlenesim gelen. Yaşlılar maslahatynda siz konstitutsiyany ütket bilen bolsaňyz, Türkmen halkın ıkbalı sizin elinizde bolýan bolsa, näme üçin Lewak vilayatynda gelen betbakçylygy Gurbangula aýdyp şolary kömek etdirip bilmediňiz siz. Näme üçin şonu aýdyp Gurbangula Oganstany Lewak vilayatynyň üstünden maşin kömegi bermäliňde öz halkymyza kömek edelim. Lewak vilayatym Türkmenistana degişli. Olar krişasız ýaşap otýar suwun içinde. Elektriksiz ýaşap otýar, näçe kişi öldü dip maslahat berip bilmediňiz siz. Näme üçin etmediňiz şonu? Elbette siziň sözüňiz geçen Türkmen halky samsykda onu bilmedi ýaly. Sizi yatan ýeriňizden süýräp halk maslahatyna getirýärler, ýaşlylar maslahat berýär diýdiren bolup halkyň gözüne çöp atdyryp. Siz kapıdan giýeňizden sizi Abizbaýewiçi ikol etýärler. Neşelendirinci ikol bilen pampers giydirip oturduk goýýarlar size. Siziň ýaryňyz sklerozda gezipdiyorsun, pamidiniz yok, sizin nira gelip oturduğunuz nereden çıkmalı hiç zaten haberiniz hem yok, bileniz hem yok. Gurbangula özünün islevi boyunca konstitutsiyany ütkeden size aýtdyran olup çapak çaltyrtýarlar size. Yaşlılar, sizin biriňiz ölse de aşakta padvalda salıp koyarlar. Padvalda garaşmalı 7 sagatlap ölen yaşlılarım. Siz hem yokurda oturýarsyňyz, jeseden padvalda oturýar. Haýsy musulman döwletde şon ýanak var? Hiç musulmanda da yok şon ýanak. Diňe Türkmen halkynda we siziň ýany ýaşlylar bolan soň, siziň ýany musulman ýaşlylar bolan soň, jesediň üstünde oturýan ýaşlylar bolan soň şon ýanak günde ýaşap ýörüs biz. Eger sözüňiz geçmeýän bolsa, näme üçin gelýärsiňiz halk maslahata? Gelmende öýüňizde ýatyn, aýaňyňyzy uzadyp, indi cennete gitsem bolýar dip dua edip ýatyn. Sizde näme? Aktyk ýokmy, sizde çağa ýokmy? Şolan gelejegini, öleňizde şolan gelejegini küle çöwürüp gitýärsiňiz siz. Siz indi ölersiňiz, biz nähil ýaşamaly onuň? Siziň indi gelejegiňiz ýok. Gidejegiňiz bar indi. Biz näde onuň siz şeýdip çarpçalyp otursaňyz, konstitusiýany ütkep hemme zady gymmatladyp gitseňiz, biz näme etmeli onuň? Siziň aktyklaryňyz näme etmeli? Halk näme etmeli? Utanaňyz okmy ýaşlylar? Eger sözüňiz geçmeýän bolsa gelmäňler. Näme gelýärsiňiz siz? Ýaşlylar maslahaty diýip oturup çarpçalyp halkyň öňünde ýegrenç döredip oturmaň. Nerede Türkmen halkyň uňy? Nereye gitdi Türkmen halkyň ýagy? Näme üçin Türkmen şu günde ýaşamalymyşyn? Näme üçin şu derejä biz ýetdik? Gurbangula sana ýüzlensem seniň beýningde bir küjüge dank goýaňda, şonu çözüp goýbereňde şu ılgap gitýärde öňünden çykan adama topulýar şol daňylan güjük. Sende de şoň hereketi boldy, prezident bolup geçeniň bäri. Prezident bolup geçdiňde sen halkyň böwründen ikeliňe de bıçak aldyň da, diňe halkyň böwrüne bıçak urup başladyň. Sen nädemde şu halk ölerkä dip ýigrenip. Sen haýsy döwletiň halkyna prezident bolup otyrsyň? Türkmenistan baý ülke prezident bolup otyrsyň sen. Bir kanun geldiğinde bağrını bıçaklap uğradın sen. Utanan okma. Halkın şey edip yaşamanı. Ne ölüsüne iyiye çıktın, ne dirisine iyiye çıkıyasın sen. Dirilerem ölsün diyorsun Türkmenistan'ın içinde. Haca gidip gelen oldun sen. Haca giden adam şon yani hareket etmeli mi? Halkına aç koydun, giden baylıklar nerede? Doyman geçtin sen. Seni ecen kalkan yaşlığında yaman katı aç saklaptır sen. Hiç doyamak. Şu açlığını alıp bilen sen. İyip kirmek yani gemirip gidip otursan halkın yiyecek çöreğinden elinden alıp qaytan Türk Lewak vilayatynyň tebibi betbakçylygını sen edare işgärlerden pul aldırıp ýörsiň sen şolaň aýlygyndan şolara kömek etmeli dip şutaýda çykyş edip oturulan adam bolan soň utanjyňdan indi işgärlerden pul aldırıp şolara kömek etdirjek bolup otursyň. Näme üçin olar büdjetini pul töläp ýene de Lewak vilayatyna pul tölemelmişsin, olan aylıklarından kesip otursun. Öňem aylık az aylıktan hemme dattan ya senin portretine pul tölemeli ya da Lewak vilayatynyň betbakçylygına tölemeli. Ya hani büdjetini pullar nerede? Bütün adamlar büdjetini pul töläp işledi. Ne? Şonam ip başladyňmy sen? Şonam ip doýanakmy sen? İşgärler näme üçin pul tölemelmişsin? Baý ülkede.
Utanan yok mu Kur'an kulu? Bütün dünyanın önünde sen utanan yok mu? Senin kellen de senin bir giden çayrın kökü yani beynin damarları ösüptür. Her damarda da bir ervet niyet var sende. Şu Türkmen halkına näme yamanlık etsem kem dip turýarsın sen. Şu niyet, şu damarlar senin beynin kısıp uğrattır. Indi sen bundan artık dälirersin sen. Şu dälirep ölmänken iň bolmanda %1% Türkmenistana kömek edip git, haja edip gidensin sen, haja edip geldin sen. Şu zatlardan pikir etsen, o dünyanın pikir et, bu dünyada doyup yarılmalı diyen zat yok. O dünyada katı çekersin sen. Kargınca işte otursun sen bütün 5 milyon halkından. Türkmen halkıma yüzlenýärin, vatandaşlarım. Biz näçe şu derejeye yetdik biz? Özümüz günäkär. Näçe bir adamdan 5 milyon adam gorkup otyr? Näçe bir diş doktordan 5 milyon adam gorkup otyr? Bir diş doktor bizim Türkmenistan baylygyny iýmelmişin, bizem az oturmalmışyn, dişimizin ganyny sorup, a dişimizin ganyny gutursaň näme sorjaksyňyz siz? Biz şu derejeye yetdik biz, özümüz günäkär. Biz Gurbanulynyň howlusynda ýaşamyz ok. Gurbanuly Türkmenistan içinde ýaşap otyr. Şo zatlar pikir etýäňizmi siz? Gorkup otyrys biz. Bir mahal Türkmen diýende uzun boyly dik duran eli kılıçlı erkekleri gözüne tutýardylar. Indi bu eňilip kelläňiz sizin içiňize girip gidipdir. Kelläňiz hem görnen aga sizin indi bir dik durunda bir ýola çykmaňda bir. Eňilşip ýörseňiz siz bu kulup bolmaz ama ýani derejede ýaşamak, eň bolmanda çağlaryňyzyň, ejeleriňiziň ýüzüne seredinde utanalyň özümiz. Bize hiç kim gelip kömek etmeye. Hiç kim gelip Gurbanulyny işten çıkarıp bizi azatlığa çıkarmaya. Biz hemme zat öz elimizde bizim vatandaşlarım. Hani Kırgızistan'dan görüldi aladın Akaýewy gaçyryp goýberdi prezidentini näçe ýyllap şeýdi kösäp ýaşan soň ayaga kaldılar ölse öleli diýip. Gaçdy gitdi Akaýew Moskwada mogollum bolup ýör häzir. Ondan soň iki prezidentini gaçyrdylar. Biz näme şonça bolup bilemiz akmy biz vatanymyz üçin göreş bilemiz akmy biz. Biz vatanymyz üçin göreşmejek bolsak biz näme üçin Türkmen adyny götürüp ýörüs biz. Türkmenler şonýanyň bolýar, şeýlem bolýardyk adamlar, halkym. Boldun-da çıkalyň ayaga ölse öleliň. Tagam biz ölüp ýörüs. Silik ele ölüp ýör. Näçe adam daşar ýurtda ölüp ýör. Eň bolmanda biz demokrat edip öz vatanymyz üçin köçe çykyp öleliň. Eň bolmanda daşa adymyz ýazylar geroy diýip, şu azatlyga çıkaran adamlar diýip aýdarlar eň bolmanda. Hükür gidip kelläňiz içiňize girip gitdi, Türkmen vatandaşlarym. Çağılan geleceği yok mu bizde? Biz çağılan geleceğinde krest koyup otururuz, özümüz çukur gazıp, öz çağılarımızı yere gömüp otururuz. Biz ayağa kalmasak, böyle hiç kim kömek etmeye, bu haram prezidenti yok etmasak. Mun kellesi işlen yok, bulurca beynisini kısa uğraptır, kellesindeki damarlar. Bolanok böyle işler. Vatandaşlarım, sağ olun, dinlediğiniz için.